Hatta 50 derse gelmedi kendat. Onları kim tebliğ etmeli? Onları kim aytmalı? Onları kim diýmeli? Bizim zaman oğullarımız ýoluň orna bengi bolugly, haşişi bolugly, şişeyi bolugly, ne kadar fesqa fujura mubtala bolugly, olan ellerinden kim tutmaly? Olan kim manahim onları öwretmeli? Aslan hem wada sadece bir gurrun sen dawat tebliğ etmekde gerek diýip açak bolýarsyň. Şu suratyndaky jamaat tebliğ edip ýa, şulan in heme manahim musulmanlaryň elinden kim tutmaly musulmandygyny? Aslan şun meçide gelýän adamlaryň ödünün barda sen kelimesini sonra sen şöyle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah neme diýdik diýip aýtan namazda gelýärlerden sonra sen şolun 100den 99'y la ilahe illallah Muhammedur Resulullah nemeligini bilenak. Sen aýtýarsyň maraq indi hemme kişi baraq suratynda din ýaýragyly diýip aýtýarsyň. Dinde näme ýaýragyl din? Aýaşy dinmi biziň aramyzda görünüp duranda? Hakikaty dinmi şey ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah hem manasyny bilenak. O zaman sen ne kadar jawan olarlar ba? La ilahe illallah sen ödün bilenak. Ne kadar hem mescitte Türk meselesi yapılıgılı. Kulplanıgılı, içinde tiken vagarttu. Mal yatak bolanı var. Seninle gelip tala deyin hemmerek yayrağılı deyip aytmaklığın mının katı bir yanlış musulmandığı. Ondan sonra ne diye? Tebliğin adam yetik bolmalı. Yetik bolmalı. Hava neme yetik bolmalı? Akım bolmalı değil mi? Kari bolmalı değil mi? Sofu bolmalı. Neme yetik bolmalı? Ha, şu aytyan da adını yetik bolmalı. Cemaat tebliği de hem bakışın yetik de adından görünmeli ya. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'dan görünmeli ya. İmandan görünmeli ya. Namazdan görünmeli ya. Zikirden görünmeli ya. İhlasdan görünmeli ya. Ahlaktan görünmeli ya. Ona bana yaşa çağırmadan görünmeli ya. Bu da hem bakışın yetik zadi. Bunda men aydamak bar merqati oqi men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu bi yadihi şu tadı Mevlana Hayr rahmetullahi aleyh şu gurun açıklap aydıptır. Bir dappa hemme kişi tebliğ etmeli zat deyiptir. Bir dappa ulamalarga deyiptir. Ulamalar daqaiqi ilmi bolýar, mesail bolýar, budatlary bu ulamalarning wazifasi. Umum musulmanın hakyny ketlemekde haky ýok deyiptir. Megenki ulamalardan eşden adyny aýtan ol aýra bir gurrun. Emma hemme kişinin bilýän adyny hemme kişi gurrun bermelipdir. O bulada nämeden gurrun bolýar? Hemme kişinin bilýän adynyň gurrun bolýar. Hemme her kim öz yetik adynyň gurrun bermeli. Aýtýan dogry ki, emma yetikliği näme? Hatda şoňa ahym bolmaly edimi? Senin bu kepi musulmandygyň gaty bir ýalňyş. O zaman marahim şu suratynda bu cemaat tebliğ zamanında diýe tebliğe gitýärler, daýat edýärler. Bular Wahhabi näse näme şondan başga bilýän adyny da ýok kenseň. İki kepleteňiz siziň özüňizde öwrep bolmasaňyz, siz ustady muhtereminde öwrenler, iki kepleňiz bular Wahhabi. Şundan da gurulmapdyrmy? Cemaat tebliğiňizde musulmandan gulagat. Men bir ýere gidip geldim. Bir adam Hanefi mezhebi hassas, men hassas. Ineleke modern okudup duran hücremden 3 ýyl okudup duran adam Hanefi mezhebi durmadyk derekli, Hanefi mezhebi öwrep bolmadyk derekli. Huda üçin eppel gaýtdym dämi? Hanefi mezhebi bir adam hassas, men hassas. Şerçon men dinin diyanatı Hanefi mezhebi öğrendim. Mezhep bana din nel, mezhep men dinim taklamadan sürüm bana bir yol. Öňde bir dene anda gadyň ýanyna barypdyr diye. Ki o erberen urşup barypdyr. Gady diýipdir kime warakat edin? Huda bilen peýgambere warakat edin, İmam Malik'e warakat edin. Onu o dene ana diýdi, İmam Malik'e warakat diýdi. O näme diýip? Kur'anyň gönde dapam, onu Kur'andan, hadisden sen düşünýän anam ýokmy diýdi. İmam Malik'in anamma. Men mezhep diýenimsinden sürüm. Kim mezhep bolmasa her kim öz düşünüşüne oturýar, şu suratynda milletin gomrah bolmagyna sebep bolýar. Adam şu daýdan bir palany Wahhabi cemaat tebliğini men oşuna aýtpa dedim. Bir ýere gidip geldim men. Şu cemaatyň içinde Qur'ana, sünnete, Hanefi mezhebe ters zat ýok. Ha haýty bir tebliği ýalňyş beren, o gurun ýok. Ýalňyş her cemaatda bar. Emma ahunaga Allahdan gork. Siz gitmedi ýerden, görmedi ýerden, barmady ýerden, bilmedi ýerden şidatlar aýdyp siz şu kun jamian gomrah bolmagyna sebep bolýar. Ne kadar kafirleri siz cemaat musulman etdi. Sen bu gün hem sayan bir namaz. Şoňa baryp bileňak. Sen gelip siz cemaata dil ýetirmekligiň ha, meniň musulman dogan siziň hem bu dünýäňizde hem o dünýäňiň barahym nabud eder. Allah tebarek we taala bagan bize tawfik bersin. Qur'ana we sünnete we Hanefi mezhebiň ulamalarynyň düşünşine we biz amal edeýil. İnelekem sinyalak gödüňe dönen ahullar jamaanyň kulle marhem ihtilaf dölemekine sebep bolýar. Nereden kepleýär oturan ýerden öde. Farz-ı kifaye bilen hem farz-ı aýnyň farkyny bilenak. Ha, iki keplehinde näme diýär Wahhabi diýär. Bu dini hemede ýaýragyl diýär. Hani ýaýragyl musulman dogan. Köp musulman Türkmen sarada la ilahe illallah Muhammedur Resulullah manasyny bilenak we dawat tebliğe akdilýär, şidatlar öwredilýär musulman dogan. Allah tebarek ve teala tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.